İnni sesim gelýär mi? Başlarsam yani mikrofon öç ýalnızca başga bir efir etdik bolun mikrofon gitdi. Gelin täzeden başlaýyn hormatly watandaşlar. Bir minut men sesi barlaýyn. Inni ses gelýärmi? Inni gelýändir. Gelin täzeden başlaýyn. Ondan men efirde kesip goýan täzeden şul efiri. Hormatly watandaşlar, gelin başyndan başlaýly. Men size ýalnızca ýanky Türkmenistanyna bolýan kezzapçylygy görkezdim. Şundan bir gün ozal Kasım ağa bilen çykyş edip Türkmenistana bolan kezzapçylygy görkezdim. Egerde ünsören bolsaň şo ýerde ýanky Türkmenistan Maliýe we Ykdysady ministrliginiň Maliýe we Ihtiýarnama bölümçesiniň ýolbaşçysy Durdyýewa Aýsultan Gurbanowyna 31 oktýabrda 1979-njy ýylda dogulan Aşgabat şäherinde dogulan bir aýan maşgalan kezzapçylygy görkezdim. Ine şol ýerde ýadyňyzda bolsa şol aýal öz ýanky wezipesini ulanyp Aşgabatyň zaksy, Göktepeň zaksy, Suwudyň ýanky işgärleri bilen we emheme işgärleri bilen bileşe girip bir topar kezzapçylyk bir adama 3 tane şahadatnama alyp onu kwartira alyp kwartiradan çykaryp ýani bir topar biýdilini şuretdi. Ine Kasım agadan $35.000 aldylar. Ine şol aýal maşgala we şonuň ýanky tanışlary bir tarapdan Orazow uwunç diýen adam Amerikadaky ýanky häzir Bostonlyk politiçku berişi dilýän adam. Ine şolar arda ýazyp bizim düýünkü ýanky öňkü goýan materialymyzy aýyrtdylar. Ýöne şu material hemme beýlek Facebook, TikToklar häzir ýaýrak gidip otyr duranok. Onu YouTube'da aýranyň bilen hiç il tolky ýok. Material aram ýanky çykardyrlar. Ine mysal üçin men size görkezýän Telegram'a da goýduk. Telegram kanalymyza da goýduk. Ine hormatly watandaşlar, şu ýerde de görülerdiňiz. Ine şu ýerde de Telegram kanaly ine şu material bardyr. Ýadyň bizim Telegram kanalymyzda ine şu ýerde şu material durandyr, görülerdiňiz. Bir minut. Bir minut. Men ses düzeyň, ses bolmasa kyn bolýar. Bir minut. Umman şu Telegram kanalda görülerdiňiz. Şu material şu Telegram kanalda durur. Kanalyň ady nese görkezýän. Bir minut. Kanalyň ady Demokratik Wybór Türkmenistany diýilýär. Şu ýere ýazyp bilerdiňiz, şu ýerde ýanky biz YouTube'da goýulan videolary şu ýerde goýardyrys. Ýanky Laytada YouTube'dan aýrylan videolar şu ýerde de Telegram kanalyna goýup durarys. Başga da maglumatlar bolar, görüp bilersiňiz. Hormatly watandaşlar, gelin biz efirimiz dowam edeli. Ine gedin tümekleri şol kezzap Durdyýewa Aýsultan Gurbanowyna we Arazow Guwanç Aşyrma Muhammedowiçiň ýanky materialy ýaýrak gider durmaz. Bu kezzaplaryň edýän işlerini biz hökmen üstüne açmaly. Indi men aýratyn Arazow Guwanç Aşyrma Muhammedow boýunça gürünçek bolýan şol oglan 4 martda 1977-nji ýylda dogulan 2011 we 2016-njy ýyllarda şol adam hökümetde işläp Pakistanyňky ilçihanada waýenny ataşa bolan. O diýmek näme? Türkmenistanyň sırlaryny hemme zatlary bilip gaýtyp Pakistanyň sırlaryny öwrenen adam hökümetde işläp. Ondan soň 2016-da öýüne gelip, ýa Türkmenistana gelip Woyenkomatda Türkmenistan Woyenkomatyny işledi. Ýagny Türkmenistanyň sırlaryny ýene bildi. 2023-nji ýylda Amerikaga gidip Amerikada Bostonlyk ýagny politiçku berişi dilýär. Ünsören
Gurbanyň kezzap hökümeti. Şu ýerde kezzapçylyk edýär, şo wagtda sırlary bilýär, hemme zady bilýär. Ýene de kezzapçylyk edip Amerikaga gidip ýa politisku berişi dilýär. Bostonluk dilýär. Muňa tapawut ýok. Watany satmak, birini satmak, bir ýerden pul gazansa, öz bähwidini ýa kanagatlandyrsa bolýar. Ine şol adam Türkmenistanyň döwletine garşy jenaýat iş edýär, sebäbi hökümetde işläp, sırlar berip, häzir Amerika satypdy. Şuňa da çäre görülmese, onu Türkmenistanlar kezzap hökümetiniň ýolbaşçylary diýmek, öz-özüni ýa gollap, öz-özüni basman, diňe halky basyp, halkyň işini görýär. Ine şuraya ýaday. Şoň üçin men ýene bir gerek bildirenýär, biz habar tutduk. Şoň kununa Durdy Ýygy Sultan, ýa-ni Maliýe we Ykdysady ministrligiň ministrligiňde işleýän Maliýe we Ihtiýarnama bölümçiniň müdiri öz işine gelip işläp ýör. Bizim çykyşymyz ýa bolan soňam arda ýazyp YouTube'dan aýrdan boldy. Inni hemme zat düzeldi diýip ýa oňa pul berip hemme zat ýapyp gezip ýör. Biz bu maglumaty her gezek çykyş edip bütün dünýäde ýaradar. Hemme Türkmenistanyň ilçihanalarına, Ýewropadaky hökümetleri, OBSE, Ýewroparlamenty hemme ýere maglumatlary ber. Hemme ýa-ki hak hukugyny goraýan gurumlary ber. Ine Türkmenistanyň korrupsiýada ine şu ýaly hatda ýürüýte korrupsiýany kesgitdiýen gurumlar we halkara ururda ber. Şol aýal maşgala bilen şol erkek adama çäre görülmese, kezzapçylyk açylan soň çäre görülmese, adalet bolmasa Türkmenistanda biz görüşür şuňa. Ine şol aýtjak bolýar. Ine hormatly vatandaşlar, inni bolsa men size Türkmenistanyň internetiň ýagdaýyny görkezýän. Men ýalnızca suratlary görkezdim. Ýadyňyzda bolsa, ýene bir suratlary görkezýän. Ine sezdim, ünsürüm. Ünsürüm ine şu ýerde suratda görkezilýär ýaly 14.00'da Türkmenistanda ine 2 sim karta bar. 14.00'da internet ýok. Düýnen ýok. Mary, Balkan, Lewap welaýatlaryna. Ine ýürüýte biz ýa aktivistler haýyş etdik şu 3 sany welaýatdan bize maglumatlar bilen internet näde işleýär. Ine şular screenshot ugrapdyr. Ine 17.23'de ine internet peýda boldy. Olum 4G-de, 3G-de däl, ýöne ýe internet. Ine şoň ýa-ki pestillikli internet peýda boldy 17'den soň. Welaýatlara bagly 2 saatdan ýa-da 8 saat işleýär ýa-da käwagt 2-8 saat ýapylýardy. Beýlek wagtlar işleýär. Bir durnukly internet ýok. Durnukly ýa-ni Türkmenistanda internet bulunok. Munyň sebäbi näme? Munyň sebäbi interneti gysyp ýa-ni Türkmenistanyň içinden maglumatlar çykmady ýaly. Türkmen halkyny ýa-ni körlükde saklar ýaly şu internet gysýarlar. YouTube görüp bolanok, saytlar açyp bolanok. Aýgarat gurbany uly Türkmenistanyň ösüşi bilen ýa-ni iş ýok. Diňe halky körlükde, halky ýa-ni informasiýony türmede saklamakda, ýok informasiýa bilmeler, dünýäde bolup geçen zatlar bilmeler, haklar näil goramaly bilmeler, opozisiýany seretmeler we şu meňdeş zatlary etdirjek bolýar. Şoň üçin ine ýagdaý şeýle. Ine ünsürseňiz, men size ýene bir zat görkezýän, ine Türkmenistanyň bir minut ýalnızca suratyny görkezdim, onu ses bolmasyň, ýene gaýtalamaly bolýan. Hormatly vatandaşlar, ine ünsürüm. Ine Türkmenistanda 9 martda çıkan ýa-ni maglumatlar boýunça Türkmenistanda ýokary tyýdykly 4G internet Türkmenistanyň çetki nokatlaryna da hem el ýeterli bolly. Bolly diýmek ýeterli şo ýere. 4G internet bar. Biz ýalnızca kesgitläp goýduk, ýa-ni bir näçe günläp internet seretdik. Türkmenistanda 3G de ýok. Käýerde 3G bar. 3G ýa-ni bolsa, şoňa adamlar şükür edýärler. Şolam ýok. 4G-ňa gurrun ýok. Ine şu ýerde Türkmen ara gatnaşyk agentligi bilen Altyn Asr ýapyk görnüşli paýdaly jemgyýeti milli ara gatnaşyk ulgamyny döwrebatlaşdyrmaň çäklerini Türkmenistanyň ähli welaýatlaryna 4G enjamlaryny gurnamak boýunça iş alyp bardy. Bardy diýmek toýry diýmek. Ýöne gynansak da Türkmenistanda bu maglumatlary her wagt ýalan, statistikasy ýalan.
Bular bütün dünya kartinka okuýarlar, ýöne hakykatdan ham içi boş. Ine şoňa Türkmenistan diýär. Hormatly watandaşlar, men ýene de bir sizin ünsüňizi çekjek bolýan, ine biziň saýtymyz bar. Halk Hareketi devleti deyip Народное движение Demokratik Vыбор Türkmenistan'ı. Türkmenistan Demokratik Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin YouTube kanalı. Ön kanalımızı yaptılar diye vatan programmatyna biz gurbanlygy izarlap edýän siýasatyny açdyk. Şo sebäplen vatan programmaty we birnäçe hökümet kanallary bize ýa-ni arda ýa-da reklamasiýa ýa-da bize de günä bar, biz wagtyna seyretmedik, ine kanal ýapyldy. 5 tane arda bolansoň. Ine biz ýene de kanal açdyk. Şu kanala abone bolun. Şu kanal biz östürmeli. Şu kanalda bizim halkymyzyň videolara gelenine ya gepleşikler bolanına jemgyýeti östürmekde ya da ýöne bizim watandaşlarymyzyň çykyşy bolsa ine şu kanallar içe. Meniň Murat Gurbanow kanalymda men siýasat alyp barýan. Ol kanalda men siýasy görüşler alyp barýan. Şoň üçin iki kanalyň tapawudy bardyr. Ine halk esasanam aktivistler halk ine şu kanalda çykyş edýär. DBT Halk Hareketi kanalyna. Şoň üçin abone bolun we paýlaşyň öz dogry arnaş ýarlaryňyz bilen, tanışlaryňyz bilen biz şu kanaly östürmeli, biz maglumatlar size köprek bermeliyiz. Hormatly watandaşlar, gelin biz çykyşymyzy dowam edelim. Indi men Nazir Habibow barada we şonuň narkotrafik ýoly barada size gurrun berjek. Ine hormatly watandaşlar, siz öňe bilýän Nazir Habibow 2018-nji ýylda batyrly, 2020-nji ýylda boşadyldy. Amnistiýa düşdi. Gurbanyň Berdimuhammedow narkotrafik, serişlerini, ýa-ni tiryek serişlerini satýan, alýan we şonu trafik edýän adamlar amnistiýa düşmeler dip karara garamazdan Gurbanyň görkezmesi boýunça baş prokuror şunu amnistiýa çykyrdy. Näme şu zatlar boldy? Gelin seyredip geçelim. Ine Hacı Ýazmammet dip Şammy bilen Hacı Muradyň bagşysy bar. Şo bagşy oglun Habib ýa-ni Nazir Habibow Irana uradýar, Meşkede gurgany. Şo ýerden narkotik alyp gel. Sen ýa-ni dolaňy al şo ýerden öz çekçeň al. Galanda da degme, galanda birini Şamy bar, Hacı Murat bar. Biz narkotiklary Türkmenistanda dağıdýar. Men şoları geçirýän, şoları satýar. Şonuň ýa-ni arkamyzda dur. Arkyň bolyp muny iýerýär. Bu oglun tutulýar. Habibow, ýa-ni Nazir Habibow tutulýar. Tutulanyna muňa ýene Hacı Ýazmammet diýen bagşy şoňa şey diýär. Sen öz üstüňe al, prokuroruň önünde hem ýerde biz seni amnistiýa çykarys. Açyk otururdyň bir kaýlap, naharyny çöreňi hem zadyň eltef gülýaly, maşalaňa serder. Biz seni çykarys diýär. Bunun boyun alýar. Bu varianty ýok da tutuldy da. Boyun alýar, türmäge düşýär, muňa bir 3 ay naharyny suwuny eltýärler, hem zadyny eltýärler. Soň hepde de bir paket soň olum gitdiýär. Gara 3 aýdan soň hem zat gitdiýär. Şol Nazarita Habibowa dip şol Nazir Habibowyň aýaly bar. YouTube'larda da atlarda görýän, Instagram'da da atlarda. Doğduğun çişirip gedýän bir ayal. Şol ayal gidip şo Hacı Ýazmammetdiň bagşynyň öýüne gidip aýdýar. Siz boyun aldyňyz. Meniň maşgalamy saklamany, Nazir Habibowy çykarmany ine 2 ýyl geçdi. Häzir çykarmasaňyz men göni gidip, ýa-ni ağalykçy, men göni gidip arkadaň, ýa-ni ýoluna dururny arkadagy saklap, ýa-ni Gurbanyňla hemme zatlar aýdan üstüne açan, hemmelerini sataryn diýip aýdýar. Bulun Hacı Ýazmammet ýegenlerine jaň edip, olardan ýa-ni podдержка alyp aýdýar, arkyň bol bir tiz wagtda çykarat Habibowy. Hemme zat gülýärler bor dip şo güni ýa-ni bir paket nahar attyrýar, türme, şoňa serderýärli we gatşalt ýagdaýda habar ýetirýär, ýa-ni Şamy bilen Hacı Murada. Bu ýeren gidýär, Gurbanyň ýanyna da aýdýar, bolşýar. Daý ine narkotik getirip satýar, şoň puly serde gidýär. Şo ýerde Habibow tutuldy. Şonu boşatmasak bolanok. Gaýrat etdirat diýip aýdýar. Olam aýdýar, bar baş prokuroruň ýanyna bardan men aýtdym diýip, şu amnistiýa goş goýarlar da boşadyň diýip. Şey diýip şunu boşadýarlar. Inni Peýalwan Halmuradow ýene şol Hacı diýen, ýa-ni Hacı Ýazmammet şu edek Peýalwan Halmuradowy Irana uradýar da ýol barla diýär. Hemme zat işe
Olam habar berýär, orada çykyş edip zat edip habar berýär, gül ýaly oraya barlayan ýok diýär. Ýene de Habib, ýani Nazir Habibu ýene Irana uğradı ýaly meşgele. Bu ýene gidiýär. Aradan gaýdyp Tuğka ýanky Iranyň nimeleri tutýarmy, gowudyp gabaýar. Ýene de öňküýär tutulýar. Ýene de elbetde Hacı Ýazmahmet, Şamrat we Hacı Murat Gurbanyň ýegenleri ýene giderde muny boşadarlar. Şurada men diýjek bolýan adamlar. Gurban olyň narkotrafikde öz eli bar. Ol çykaran karary sen nasat ýanky kiçik derman takla öňde ýanky pentalgin idi, ol idi, bul idi. Öňde derman taptalar basyrýarlar 10, 15, 12, 20 ýyl adamlar otyr şoň üstüne. Olar hiç wagt amnisiýa çykmaýar. Ýöne özü narkotrafik edenler şoň adamlar tutulsa ine onu boşalýar. Ine şu 200'lük kezzapçylyk Gurban olyň hakyky ýüzi. Men näme şu zatlary gurun edýän ine ünsörüň. Öz hakyny goýan. Öz ýanky nägeliklerini bildirýän aktivistler tutulýar, basylýar. 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl, 20 ýyl azvanka diýişýär otyr. Çäreleri guturbanda ýene üstüne ýyllyk edilýär. Şolar otyr biýgün adamlar. Ýöne narkotrafik, narkotik satýanlar tutulsa goýberýär. Ýene diýär, ýene tutulsa amnisiýa düşýär. O näle ýanky kanunçylyk bolýar. O näme beýle bolýar. Ine şoň üçin biz Gurbanuly Berdimuhammedowy işden aýyrmaly. Biz şonu jenaýda çekmeli. Biz Gurbanuly Berdimuhammedowy milli lider diýip saýlandyk. Onu Serdar Berdimuhammedow öz karary bilen saýlady. Diýmek Berdimuhammedow Gurbanuly legitimni milli lider diýär. Biz onu referendum edip saýlandyk. Biz ýanky halk bolup saýlandyk. Halkyň pikirini hiç kim eşitmedi, aýtmady, diýmedi. Ýallaklar bilen kiçik halk maslahatynyň içindäki o tanset bük pampersli gezip bilen ýaşulyň üstünden saýlady özü. O ýerde de näme diýse men ýanky ine Peygamber diýse olan ýanky setwer Peygamber diýär şonu. Şo ýaly kezzap halk maslahatynyň vekiller we kezzap Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahaty öz kezzaplygyny dolandyrmak üçin, ýani kezzaplygyny etmek üçin dürülen halk maslahatyny ýol açdy. Indi Serdar Berdimuhammedow soň geçiren ýani saýlawlarda 4% ses alyp 8% adam gatnaşan saýlaw, o saýlaw däl, ol bi-kanun. Saýlaw diýip hatap et bolmaýar. Diýmek halk saýlamady. Diýmek ol bi-kanun prezident. Onu Gurbanuly prezident etdi. Bulam onu ýanky milli lider edip öz kararyny çykartdy. 2 tane kezzap, biri prezident, ýani Türkmenistanyň iň lideri, beýleksem onuň milli lideri ikinji kezzap. Ünsörüň hemme döwletlerde Türkmenistanyň ýanky döwletiň prezidenti lider bolýar. Şo milli lider. Ine şol wezipeni paýlaşmak üçin, ýani şoň haklaryny iýmek üçin Gurbanuly milli liderligi açyp milli lider bolýar. İki liderimiz var bizim, bilýärmi? Lider ve milli lider. Ýöne liderimiz milli liderim. Biz Serdary milli lider diýmeli. Gurbanuly kezzap onuň ýanky statusyny we onuň ýanky milli liderini ulanmaly. Hatda şu ýerde de kezzapçylyk bolýarmy? Ine Gurbanulyň hakyky ýüzi. Şoň üçin öz narkotrafigi, öz ýanky büdje dogurlap kezzapçylyk ýoly, guruluş kezzapçylyk ýoly, konstitusiýany ütkedip kezzapçylyk ýoly. Şu bir ýerde kezzapçylyk et bolýan bolsa Gurbanuly. Ine Gurbanuly. Häzirem öz ogluny aýdýar, oglum sersap bol Putina sers ýykyldygy biz jyrmaly. Bizi dagy ýanky köçede öldürürler diýip gön aýdýar ogluny. Sersap bol. Niýe bolsaň Putin ýykyldy, şo wagt samolyody bilen jyrmaly ýa. Bizim alajymyz ýok. Şoň üçin häzir ýani lokatorlary alyp, maşinalary alyp, ýürüte ýani pirojok ýaly kiçik kamyonet maşinalaryň üstüne lokatorlar durundy. Bular näme diýär? Bular ýani öz hökümetdäki işleýän wekillerini dinleýärler. Ministrler, vice-premierler, onuň orunmasarlaryny, kabinet ministri hemmesini dinleýärler şular. Näme diýärler? Şular agdaşyk edemesin. Bu tarapdan halk, bu tarapdan hökümet bizi agdaşyk edip bizim külümüz çykaraýmasyn diýip gaty gorkýarlar. İşe gelene sandırak gelýär ikisi.
Şu wagtda MHM diýe meçitler barlaň, ine orsetde aýal terrorizm bolmasyn diýip, ýa gep başga tarafa soňup öňe borýar. Biz meçitlerde adamlar üýüşiň namazyny okan, ine Ramazan bayramynda namaza barın hemmeňiz görkezin agy ýerliňiz diýip biz aýtdyk. Indi şondan gorkup öňüni aljak bolup meçitlere her meçide 10 meşdan emhemeşik sokup ýanky agşamky namaz guturdan mon adamlar şöýde gülüşdirmän gün öýlerini goýýar. 8-den 9-dan soň köçede adam polis ýanky nimeler aýlanyp ýör, polis guluklar aýlanyp ýör. Adamlar pytra diýerler. Üýşämesin birden şu üýşüp birden bir wada üýşüp ýanky protestlara gidämedin diýip gaty bolýar. Bu dolandyrşyk däl. Bu ýanky ýene de Türkmenistany MHM bilen polis dolandyrýar. Men öňkü aýdyşmaýaly. Şular bolmasa gurbanyň şu güni gitmeli adam. Ine şurayal milli lider, MHM we polis gulugynyň milli lideri, öz ahlanatynyň milli lideri, öz ýegenleriniň milli lideri narkotrafigini saklap duran gurbanyň berdim. Hormatly watandaşlar, ine men ýene bir zat aýtjak bolýan fersap bolun häzir kart hasaplaýyş maşinler bar, magazynlarda. Ine şo ýerde de audio kartalar dur, kiçik sim kartalar ýaly, ine şoňa ýazýarlar. Kim näme gurulýar, ýanky kim gurbanyna serdara garşy olur diňläp aňyrdyna opozisiýa bam ýokmy, şu zatlar biljek bolup ýanky näme diýerler, fersap bolmaly şu zatlardan. Men fersap bolmaly diýip gorkuşup ýörmeller. Ýöne näme nirde gurulmadygyny ýanky akylrak bolup hereket etmeli. Şoň üçin biz hükman suratda gurbanyň Serdar Berdimuhammedow aýyrmaly, alaç ýok. Men ýalňyza Kaspy nimetnem görkezdim, size ýene bir görkezin. Kaspy deňizi ýanky bir minut. Kaspy deňiziň suw azalyp başlady. Bu bir tebigy betbaşçylyga ýa getirip bilýär. Şoň üçin gaty hesap bolmaly. Hormatly watandaşlar, men size şu videony görkezin. Ýene bir gerek. Ine ünserin hormatly watandaşlar, Kaspy ine şu ýaly suw gelýärdi, şo ýanky zabora çel suw gelýärdi. Suwlar iýde düşüp başlady, ýani Kaspy deňizi petel düşüp başlady. Kaspy deňizine Türkmenistan bilen Azerbaýjan çykarýan gazlary, onuň bir şertleri bar, gaz çykaranda, neft çykaranda ýanky ýerine başga bir jytkys uýmalar. Şu zatlary dogry şertleri ýerine ýetirmän soň suw gidip başlaýar. Olam bet başga getirýär. Näme ine ünserin guran ýerlerde tozun alýarda, şo ýerde mikroblar, viruslar zatlar ýaýrýar bütün ýanky daş töweregine. Şo ýerden hem ýanky TB'yi we epidemiýalar başlaýar. TB betbaçylyk we epidemiýalar başlaýar. Fersap bolmaly. Ne hormatly watandaşlar, şu videony size görkezdim. Şu video bize gelip gowuşdy. Ine ünserseňiz, hormatly watandaşlar, men şu günkü çykyşymy esasy Türkmenistanyňky ýanky Ramazan aýyna meçitlerde MHM guluklary ýanky dindarlary kowulýar diýenim, namazyny okudan soň öz arasynda oturup gürleşip, bigenşip Ramazan aýyna gowşullar aýdyşyp ýanky bir-birine dilegler edip oturmaga etdirmän şoýdan kuw ýanky adamlar ýerler. Mysal üçin
Ýewropada, Amerikada meçitlerde daňa çelle oturýarlar adamlar. Aýatlar okap, ýa-ni öz ruhlaryny arsalap, öz ýa-ni aýatlaryny aýdyp, namaza durup şu ýerde bir topar işler edýärler, ýatýarlar şu ýerde gizetne. Öýleri ýaly namaz tutýan adamlar bilen ýa-ni gürleşip, Ramazan tutýan adamlar bilen gürleşip namazlaryny edýärler. Ýöne gynapak da Türkmenistanda ine şonu et bolmak sebäbi şol meçitlerde gozulup turaýmasyn diýip biz Iranyň rewolýusiýasyny beýan edilmede meçitlerden başlapda. Şundan gorkup başlady. Köçelerde adamlar ýürütdiren ok. Gurban Guly şu ýylyň dowamynda tutsak ediljegi bilýär we şoňa garşy görüşýär. Şoň üçin men dindarlary ýyllanýan dindar gurgullaryň ýa-ni sakkaly uzyn bolsa tutup alyp gidip Siriýalar, olar basyşlar edýärler. Men dindarlary ýyllanýan Gurban hiç kim Allahyň ýolunda. Gurban bir ýaly bir adam. Ol bir hiç milli lideram däl, ilteki ýanyň kitap kezzabam däl. Ýöne bir akylsyz, bisogat. Onu seyretmeň öz din ýoluňyzy Allah ýa-ni Allahyň görkeden ýoluna dowam etmeli, durmaly. Biz siziň hemmäňizi Ramazan bayram namazyna çagyrýar. Üýüşüň şu ýerde görkeden agy birdiňizi, görkeden ýa-ni Türkmenistanyň dinçiler badygyny, Türkmenistanyň halky diýirdigini görkeden üýüşüň aýatlar okuyan beginiň öz araňyzda gürleşip bir-birini gutlan we agy biriniň görkeden. Biz ýene bir gerek çagyrýasdy. Seyretmeň Gurban Guly emheme olar hiç kim. Anaň halk galyp başlady şunu gaçyp gidýär hemmeden. Emhemeler dagy aýal işini giyip gidilip ýörärler. Anaň. Şoň üçin ananmaň bulyň edýän işlerine dogry aýdym. Men din hakymma ýa-ni men dinim musulman diýili. Ünsürüm Berdi Muhammedow kezzap Brian bolany meçide bar namaz okap, aýat okap ýa-ni men agy tutýan, Ramazan tutýan diýip bütün dünýäni Allah geden adam inni dindarlara soruşýar. Görýänmi? Men ýene şu dinne de kezzap edýär. Şuň baran ýeri kezzap, şuň ýa-ni iňne düt götüň şoň ganam kezzap ganyr. Bir arasy ýeri ýok. Ine men şoň üçin o gerek gelince ýyllanýan şuň ýanyna görünmäň o maskara bolarsyň. Şuň ýanyna duran adam maskara. Vice-premierler, ministrler kim dursa şuň ýanyna maskara düşünmäň şoňa. Raşid Meredov guturun kezzap. Ine Rossiýa gaýdyp gelsek, biz maglumatlar alýar köp ýerlerden. Rossiya proteksionizm edýär Türkmenistany. O diýmek näme? Rossiya proteje edýär, ýa-ni gorap saklaýar diktaturany Türkmenistany. Şoň üçin Gurban Guly Putina bir zat bolsa, oglum biz jyrmalylar, ýalyny çykarma. Men tiriýe vurup ýatgalaýsam, men turda gaçmaly samolyodum men. Gönaýga. Ine şu ýaly Raşid Meredov duruşy ýa-ni nemede Lavrov tarapyndan kontrol edip Türkmenistanyň daşky ýalyny kontrol edýän adam. Ine Rossiýa kontrol edýär Türkmenistanyň daşky ýalyny. Şondan bular ne Serdar Berdi Muhammed, ne Gurban Guly daşky ýatda noldur. Bulyň ykhtiyarlygy ýok. Türkmenistan öz başdak däl. Türkmenistan bir tarap däl. Türkmenistan Putina, Rossiýa taraply. Türkmenistan garaşly däl. Biz garaşlylygymyzy almaly diýip men köpden beri aýdýan. Hormatly watandaşlar, biziň garaşlarymyz ýok. Pikir etmeň. Käbiler diýär biz Rossiýa ýykylsak gowur, murada Rossiýa näme bolsa da gowur. Rossiýa gowy döwlet. Ýöne Rossiýany basyp alan banditler Putin ýaly ular elbet. Gurbanlyň kemeri ýok olaryň. Ine täjikler näetdiler? 4 san täjigi hukuk gorýan gurumlar gulugyny kesip gidirýärler. Terrorizm, öyle teröristler tuttuk diýip olaryň guluklaryny kesýärler. Ine kanunlar näýli? Rossiýada, ine Rossiýa bandit ýurdy. Rossiýa öňkü Sowet Soýuzynyň Rossiýasy galmady. Öňkü Sowet Soýuzynyň adamlaryny hatda bular kowdular. Döwletine olar şpion idiler, olar ýa-ni hemme intelligensiýasyny ýok etdiler. Häzir Rossiýany 20 ýylla ýa-ni şeýle bir derejä getirdiler, ahlak taýdan pes derejä.
Bize ulu ýaly ýol gerekkä. Bize öz ýolumyz gerek. Arassa, salihatly, musapirly, dini, agzybir, ösüş ýoly gerek Türkmenistan. Diňe maňa däl, diňe size däl, hemmämize. Ine şu ýoldan gitmeli. Şoň üçin hormatly watandaşlar, men siziň hemmäňize Ramazan aýyna birinji bilen siziň hemme aýatlaryňyzy, siziň hemme arzularyňyzy Allaha Hudaýdan kanagatlandyrsyn diýip arzu edýän we Ramazan aýyna biz meçitlerde, öýlerde aýat okap, arassa bolup, ýa-ni Ramazan şertlerini tutup arsalanmaly. Sebäbi kezzaplikden, bisogutlukdan, bi ahlak taýdan, ýa-ni pes derejeden biz çykmaly. Milletimiz ýitip barýar. Goşunyň biziň görüşimize wagtyňyz bolsa biziň bilen gürleşiň, bize kömek edin, bize hemme kömekler gerek. Maddi, maslahat, nesihat, video montaj etmeli, jurnalistikada ýat bilýän bolsaňyz makalar ýazmaly, videolar ýaratmaly, kesip TikTok'larda goýmaly. Bize hemme görüş, ýa-ni hemme görüşiň tipleri gerek. Şoň üçin sizden haýyş, näme kömek edilýän bolsaňyz demokratik opozisiýa kömek edin. O nomenklaturny ýaly THF diýdi, ýa-ni Hajiýew ýaly pul ugrulak gaýdanlara kömek etmeň. Olar ýene de täze diktaturany galdyrlar. Halkdan çykyp, halkyň ýa-ni aradatny edýän adamlar bilen boluň. O siziň adamlaryňyz. O siziň, olar siziň üçin işleýär. Öz bähbitleri üçin, siziň bähbitleriniz üçin işleýär. Seyretmeň Murat Gurbanow, Büyüji, kim isleseňiz şonu taýlan, ýöne halkyň aladatny edýän, halk üçin göreşýän adamlar bolýar. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi tutarýan, siziň hemmäňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän we Ramazan aýyna hemme arzularyňyz Allaha Hudaýdan kanagatlandyrsyn. Şunuň bilen men efirimi tutarýan, hemmäňize uly üstünlikler arzu edýän, hoş sag bolun.